Bir çopon baýyň goýunyny bakýan eken. Baýam muňa her aýyna bir goýun berýän eken. Çoponyň hiç zadyna ýetenok diýe bir goýun. Şeýdi baýa aýdan bir kän aýdypdyr da baýa şolary ýaly bir goýunyňa hiç zady ýetenok. Iki goýun berdiň diýipdir. Baý bermejegini aýtdy. Günlerde bir gün mal wakyt bölen ýerinden şol owaň bir mollat geçip barýar. Eşekilce eşeğin horjunam iki tarapam doğrulýar. Alyga öňünden çykýar, mollaga "Salamu aleykum. Nirden gelýän?" Aýaňyr kowadan ha diýe planlar diýe sadaka berdi bolyn. Şondan gelýän mene diýdi. Bäh. Sadaka da atdy da berilýän bir molla. Molla diýipdir, toý bolly. Sadaka aýat töwer bolsa diýipdir, mollaga diýipdir, hormat syýlap edip berýärler diýipdir. Halk mollany syýlaýar diýipdir. Onu menem bir mollaçylyk öwrenýän, maňa da bir öwretsene diýe. Öwrenjek bolsaň öwredäýär, näme bilýän, bir haýta aýady bilýän diýe. Ýok, şu wada hiç zat bilenmok. Bilmeseň diýip bir näme molla bir kiçiräjik aýatlaryň birini öwretdir. On yere goýup sygman baýaga baýyň goýunlaryny ýertip baýaga goýunyň al, indi men goýunlary bakjak gel. Meni mollaçylyk etjek diýip. Baý iki goýun bereýin diýse-de taşlak gaýdy. Öýüne gelip eşiklerini geýip aýalaý diýen "Nire gitip barýan?" Men daş ýurda şo taýda bir ahun bar eken, şoň bilen aklym deňeşdirjek diýip. Bu çykýa gitdiýe şeýdip az ýörep, köp ýörep şo ýurdun ahunyň gapysyna barýar. Gapysyna barýardan aýdýar, şo gapysyny derwezesindäki gorawçylaryna aýdýar, şolary ýaly ahunyňyzy görmäne geldim men diýär. Görmäne gelen bolsaň häzir aýdaýaryn diýär. Aýdýar barýardan ahun aga diýär biri gelipdir bolyn. Bir diýär çopana meňleýär öde diýär, daş görmüşär diýär. Şolary ýaly görmäne gelipdir sen diýär. Olam aýdýar bar borda bir dilegçilen bir ýerdir diýär, bir 40 tilla beriň de göberiň diýär. Getirip çopana 40 tillany uzatdy. Ýok, men 40 tillany näme deýin diýär. Meni aklym deňeşdirmäne geldim. Bar aýdy ahunyňyza diýär. Men ýarşmana geldim ahunyňyz bilen diýär. Ahuna ola kabul etmedi diýär. Siz bilen ýarşmana geldim diýär. Çağırın onu gelsin diýär. Barya ahunyň ýanyna ertýärler ýankyny. Ahun ertýärler ýanyna. Näme ho keypinemi diýär. Men şolary ýaly siz bilen ýarşmana geldim, aklym deňeşdirmäne geldim. Aklyň deňeşdirmäne näme bilýän? Hemme adam bilýän, sen bilýänden kän bilýän. Şoň üçin aklym deňeşdirmäne geldim. Onu deňeşdirýär diýär. Otursaň näme diýär. Otursaň ömrüň ötünçe hyzmatyňda bolaýyn diýär. Eger ussam näme diýär. Ahunam aýdýar ussam diýär, näme dileseň diýär. Şu näme sorasaň bererin diýär. Şu diliň geplen zadyny bererin diýär. Bolýar onu ýaly bolsa diýär. Plancı gün plan baýryň üstünden çadyr dikip şo taýda halkam jemlerden şo taýda ýarşaýar. Bolýar et goýarlar. Şo bellenen güni gelýärler, ikisiniň hem çopanyň hem ahunyň hem çadyryny dikýärler. Çadyryny dikýärlerden başla ber diýendi diýär. Ne ýarşaň bolsa nämeden tapawdy ýok nämeden. Ahun aga diýär, hormatly syýlagly adamsyň özüň başla diýär. Çopan näme edip başlajagyny bilenok diýär. Nämeden başlarly? Aýat okup başlarly ýa bir zat aýdyp başlarly, nämeden başlarly? Tapawdy ýok maňa diýär. Ýanky çopan. Nämeden başlasan gözel gowunyň özüň saýla diýär. Soň sopularyň birinden sorapdyrlar. Sopularyň biri aýdypdyr, gepleşmän düşünşmekden başlaýyň diýipdir. Bolýan diýipdir, ahuna başlaýdy diýipdir. Soň ahun gepleşmelerle, gepleşmän düşünşmeliler. Ahun kiçiräjik çadyk diýe tegelecek.
çopanam şonkudan ulurak kurdum diye şey edip çaldı diye. Ahun şehitti diye. Çopanam yine şonkudan köp bordum diye şehitti. Ahun şehit bir eş varmağını alırdı onu çopanam şehitti diye. Ahun düşüp gitti diye. Çadırından çıktı diye. Ay bir dit diye. Kat haktan sen ekeni. Batıdaki adam ekeni. Mangılen sözüm yok dit diye. Manga näme halat serpay, näme diliniň eplen dağın berip uğradın dit. Aýadan çopana köp zat beripdirler. Mal ise mal, pul ise pul beripdirler, uğradypdyrlar mana. Uğradypdyrlar, ahunyň ýüz salyk ışak wak otýur diye. Odan soplarynyň biri sorapdyr. Ahuna o nähili bize hiç tadı düşünmedik. O nähili seni uttu diýdi. Ay ol gat hakdan içen eken. Men bir şolary aljak dünýädir diýdim diýe. Olam aýtdy diýe. Sen ýene de o tarapyň ýatlaň ok. O tarap bilen bular ýaly dünýädir diýdi. Ay bu bir dünýä da diýdim diýe. Yine ýalňyşýan diýdi. Cennet bilen iki dünýädir diýdi. 5 wagtlyk namazam awadyr diýdim. Bilýän ordan berk tutdy diýdi. Gat hakdan içen eken diýdi. Aýasyň ýankyny çopan zatlaryny alyp gidip barýar sürü mallyğa eşegine deregem at beripdirler diýe. Atyňam horjunlar doly ýanky şol owaň bir mollosy gawat gelýär. Ýanky dogawy öwreden mollosy. Oho, nirden gelýän biriniň kergönü sürüp börsiňmi? Näme molly? Nirden gelýän? Ýok, hemme zat özümki diýe. Ana sen öwreden dogaň bilen niýe? Ana plan ýurtdaky ady belli ahun niýe? Utup zatlaryny alyp gaýtdym diýe. Oho, nähil men sana bir ýöne bir hemme kişiň bir bilýän bir kiçijek süreleriň birini öwretdim diýe. Ay ýok, sen gaty uly zat öwretdiň. Ahun nipörler o hiç adam bilen o eken. Nähil boldy ho? Näme duwa kawa? Ýok, o gepleşmän düşünmekden başlady. Özlerine saýlatdym özüm. Nähil boldy? Aýur diýär, şolary aljak şey çydykçydan bolup desen diýe, şolary aljak nanam iýmersiň, iýenlersiň sen hiç zat göreň ok diýdi. Men o çopun köp zady gördüm, men şolary nany iýdim diýdi. Adam aýtdy diýe, bir gözüň çykaryn sen diýdi. Menem aýtdym sen iki gözüň çykaryn diýdim. Ýaman gaharym gelýär, bärden ha şarpyk bar ýa diýdi bolyny menen, bärden ha ýumruk bar ýa diýdim. Gorkup ähli zadyny berk göwürdi. Sag bolun, mehribanlar. Hekaýe göwnüňizden turardy bu müýde diýer.